Salam elek Atawatan TV kanalının hormatly tomoşaçylary. Bizden ähliňizde dünýäniň ähli gowluklaryny arzular. Atawatan ýaşlar gepleşigimiň ýene bir sany bilen ýaýlyma çykýar. Hormatly tomoşaçylar, biz gepleşigimiň her ýerde sanyň başynda size ýatlatyşymy, ýaly umuman bizim bu gepleşigimiz ýurdumyzda, döwletimizde özüniň dörejiligi bilen, sunugaty bilen, zähmeti bilen ýaşlara görelle bolýan türkmen ýaşlarynyň, türkmeniň sunugatyny, medeniýetini, umuman türkmeniň adyny giň dünýä ýaýjak ýaşlar bilen sizi giňden tanıştyrmaga çalışýar. Elbetde bugünkü gepleşigimiň mehmanam ýene şeýle ýaşlaryň biri. Has dogrusu men bu insan hakyna hemişe öz dörejiligine, hatda insanlaryň döredijiligi üçin şol dörejilik insanlarynyň hem has artyk iş edýän adam hökmünde tanaýan. Hemişe de şeýle baha berýän. Ene şoň üçin biz şu gepleşigimizde Mary şäher çağılar çeperçilik mekdebiniň direktorynyň okuw işleri boýunça orunmasary Döwletmurat Durduýew çağırdyk. Döwletmurat, gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Döwletmurat, elbetde gepleşigimiz adynyň belli bolşýaly, Atawatan ýaşlar diýip atlanýar. Gepleşigimiziň öňkü ýazgydylan sanlaryny tomoşa eden bolsaňyz bilýänsiňiz. Bizim bu gepleşigimiz ýaňam tomoşaçylarymyza ýatlatyşmaýaly ýurdumyzyň bir dörejiligi bilen, zehini bilen tapawutlanýan ýaşlaryny, ýagny bizim has ýaşlarymyza nuskoluk işler alyp barýan ýaşlary giňden halk köpçüligimize tanıştyrmak maksat edinýär gepleşigimiz. Şoň üçin biz şu gepleşigimizde sizi haçandan bäri mailnamalaşdyrdyk. Nesibe şu gün eken gepleşigimizde geleniňiz üçin köp sag bolsun aýdýas. Size mundan elem işleriňizde dörejilik dünýäsini umuman alyp barýan sunuwady işleriňizde size üstünlük arzu edýär. Sağ olun, çağıranýa. Olu höwes bilen çağırdyk. Indi Döwletmurat gepleşigimizde bir bilýänsiňiz. Haysam bolsa dörejiligiň sunugatyň ýa-da zähmetiň, hünäriň, ol ýa-da beýleki urun saýlap alan ýaşlary bir hemişe de öňe saýlanýan ýaşlar hökmünde. Hasam häzirki berkarar döwletimiň täze ýamyň galkynçy döwrüne arkada Serdar Bahtiýar ýaşlar ýylynda türkmen ýaşlarynyň bir giň dünýäde de bir türkmen döwletimiň içinde de dörejilik mümkinçilikleri, dörejilikli zähmete berilýän ünsi has giň edi. Sizin dörejiligiňiz hakyna gurrun edenne Döwletmuratyň hormatly tomoşaçylar özüniň hünäri sunuwady öwrenji. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň sunuwady öwrenş hünärini tamamlan bir hünärmen hökmünde. Enne Döwletmurat ýaşlyk ýyllaryndan bäri, ýa-ni taliplik ýyllaryndan bäri diýeli, hemişe bir sunuwatyň dörejiliginiň içinde görýäs sizi. Radio ýyllarda işlediňiz alyp barjy hökmünde biziň ilk hawa telewiziýada işlediňiz biziň ilkinji tanışyklygymyzdan siz radioda rahmet çekýän döwrüňiz bolaýdy diýär. Hawa. Inni dörejiligiň umuman sunuwatyň bir ýa-dura ýok sunuwady öwrenji üçin. Diňe nakaşylyk ýa şahyrlar ýa aýdymçylar diýip bölünmeýär sunuwat. Sunuwat derejesine ýeten islenlik zähmet siziň öwrenmäge münasip bir materialyňyz bolup hyzmat etýär. Şeýlemi? Doğru elleýän da gurşun şu sunuwaty öwrenjilik hünär diýilende men dogrusyny aýtsam şekillendir sunuwaty hünär we içinde şoň urwada ol sunuwat diýilende hemme ýa. Şu şekillendir sunuwatyny öwrenmeklik bir hilmenne höwes boldy-da sebäbi men Türkmen Döwlet Ýürüýte Çeperçilik Mekdebine talip boldum. Bir dogrusu şowatlar ýaňy bir talipligimde gadam masan ýylymda Türkmenistan Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň täze binasy açyldy. Siz o taýda haýsy hünär okudyňyz? Men ilki çağlykda Mar şäheriniň çağlar çeperçilik mektebi bar, şu wagtda Ähmet çekýän ýerimde ilkinji bilim aldymda. Şo ýerde bir ýörjen öwrendim. Dogrusyny aýtsam çeperçilik hünärinden gitmekligime ejem boldum, hatda orada neme sadan ne dese gelýärdi. Men fortepiano bölüminiň, ýani pianinada da 7 ýyl okap bilim aldym. Şu wagt çalammy? Ýok, çalamok. Çalamok ýöne özüm sada dinlemäni, şol nuskow ýani klassik sadlar dinlemäni, şolar hakyndaky, şolar sad gidip duran wagty pikirlenmäni gowurýan esasana. Şol sada okanmam men şu çeperçilik uğruna esasana sunuwaty öwrenjilik hünärine bir eser ýazmagma badalygy boldy diýsem ýalňyş däl sebäbi çeperçilik mektebini men okap öwrendiwrim, saatçylyk mektebine de gatnadym da birlikde urda şolyn
Inni ikisinden hem öýüş berliýär, ikisinden hem ýumuş berliýär. Şol ýumuşlar öýe gelip etjek bolýan, onuň ilk tadım çalýan, ol ýerine düşenok, soň suratym çekjek bolýan, olam ay ikisini hem taşlaýanyny ratlamdyňyp onuň ejemem käýe bir ýerini saýla diýe. Bir elle diýe, iki garpy tutturma da diýe. Onuň onun sağdan govurdum da yok dedim sağ değerli surat govuren onun ecemem surattan gitmek mislen ay suratın otaken düşünmen son şu sağda olsa kem görmet da bir sağ çalsan diýdi. Ýylyň içinde hormat bolýan, bagşy bolsa sağdan ne bolsaň. Onun ýogsam sağdan naçylyga da ilk başta dogrusyny aýtsak men baştan aýtsam da 3-nji sınıf wagtym ecem udokun işlen soň ovamda nematçyly maretranyň çağalar taçylyk mekdep açyl ilkinji gedek. Muňa da biz o näme dogrusy mal wagt beren oglanyň ýanyna oýnamana gidemsok şo taçylyk mekdebiniň töwereginden geçýärdik konsadyň sesi ýaňlan turtdy. Onuň aý dutaryň sesini dinläp dogrusyny aýtsam ilki dutardan başladym men. Onuň ecem aýtdym men nidim dutar çalasym mele taçylyk mekdebine ýerleşdiräý, işe giden üstünden geçýän şeýle. Aý senden biziň nememizde diýdi dutar çalan aý oglum. Biziň neslimizde o senem dutar nämeňe gerek diýdi. Onuň aý ödelendim, agladym. Şeýdip ecem gapsyndan erti taçylyk mekdebiniň edilegimizden hem dünýäli bir müdir çykdy. Şolar ýaly Hüwes wa diýdi mena diýdi sağda okudasym melen ok diýdi. Onuň ýok hüwes wa orta bir sere dertitde öz talyp dogrusy öýüň ýan bolan soň şeýle bardyk kabul etdi şeýdi bir ýyl dutar tadgurany okudum men. Soň ýöne mektebim öýdi göçdi de soň birdanam dutar tadgurany çalyp berkak bizim tek fortepiano diýilen zatdan men dogrusy habarym ýok. 3-nji sınıf wagtymda men o fortepiano tadguranyň näme görem mokdum dogrusyny aýtsam. Onun dutar tapany girip çykýan oňa hüwes edýän günne çalýarlar onu daşyndan seredip soň giden soňlaram oýnak görüp gepiňi ýetgädi täzeden ýyl fortepiano tadguranyny gaýtadan taşyryp şeýdip 7 ýyl o bölümde okudum da. 7 ýyl okulandan soň häzir çalmak hüwes hiç ýok. Hüwes ba. Ýöne dogrusu tadguralym ýok. Menden uly aýarlawanmam okutda onuň dawanma berdimde. Edil tadguralym öýdi ýok. Onuň ýöne bolsa çalyp bilýär. Bolsa çalyp bilýär. Nota düşünýän dogrusu ritmiň oýnaýyşyna, ähenglerine, onuň solfejan kanunlary ba da ödünne. Hünär öwreniýän bolupdyr. Şo zatlar düşünýän onuň bir teatrda da sahna bolsa şolaň sadlaryna bir drama sadyna nähili ol nähili. Iň bolmanda şolary umum düşünjem ma diýjek bolýar. Ýok, düşünükli sebäbi sungatyň bir-birine ýadyrgaýan uğru ýok. Gadymy eserlerin birine ýani Lakun diýen eserde Lakun ýa-da şygyryet bilen nakkaşçylygyň ýa-da şekillendirişden oturuň arasyndaky serhet diýär-de. Gaty inçe diýär. Şygyryet bilen umuman şekillendirişden oturuň. Elbetde şygyr bilen sadam gaty bolaýlar. Umuman sungatlaryň hemmesi bir-biriniň içinden erşargat çolup geçýär. Dogry belledin. Döwlet hakykatdan hem bir sunwada düşünmek üçin saz bize hemişe kömekçi serişde bolup hizmet etýär. Hemme işte. Onuň saz döretmek meýli döremedim çakaçany. Sazy döretmek meýli okap ýören döwrümde kijijek. Ýöne bir 5 hakda boly, 4 hakda boly. Sazlar özümçe olam talabalar gelen okma wat näme kompozisiýa öwrenem dokda diňe bir başlanyç bilim bolan soň ýöne ýitidi höwesim ýöne allada birden şekillendirişe geçip gidiverdim sebäbi çekilýän kartinalary, çekilýän bir sunwat eserler, döredilýän heykelleri men teleýaýlymlarda kän gördüm da sadan dinleýän ýöne bir hili çekilen eserler maňa has bir hili täsir etdi de oturuverdi. Onuň allymda ýogsam dogrusyny şo taýda aýtjak bolan fortepiano tadguranyň 3-nji sınıfyny okap ýörkän men taşladym. Ejem aýtaýsam bolsa bir ýerini okudydy. Bir ýerinden kämil çykdy, onu ýer bolmaýar diýdi. Onuň men taşladym. Bir aý ýaly taşladym. Men molmam taşlama intek. Senne okusaň ba sazdan gitmek mümkin diýip molmam bir azap etdi da şol ihlas etdi maňa. Diýjek bolan hakykatdan bir aý ýaly suratçylyk mektebe gitdim, çeperçilik mektebe. Birläden ýeteno. Ýeteno hiç gele surat çek öýe gelýän çekgen dowan saz çalýar edil özümden oly. Onuň
Ay ünsermedik bolýan ýene çekýän aňyrykdan öýüşlem morlum neme diye. Sen diye öýüşüňde peselýär diye. Çekýän işleň peselýär diye. Ay ýeten nokta ýok. Ýene bardym, mawlumdan ötünç soradym. Müdürümden ötünç soradym. Asyl olar meni bir dogry resmi taýdan çykarmandyr, maňa bir umyt bildirdiler da tebe dogry maýdan neme diýip aýtdym da görürler okuýadym mektepde de. Onuň begendiler baranmy, onuň dogrusyny aýtsam ikisinem hatta orta mektebe bile oturdum. Şo bir ýylla 2004-nji ýyl men üçin 3 tane bir elime şahadatnama alyp gelip öýe getirdim. Bolyn bir ejemin begenini bilýän. Onuň hemmesem diňe 5lik waka bolsa bir 1,5-4 kvadrat. Şeýle diňe 5lik okudum da. Şo zatlar men indi sunuňa töwrenji bolmagymda uly täsir bar diýjek bolýan. Ýa, elbetde. Evet, sunuňa töwrenji bolmagyň özi biz düşünýärdik. Surat eserini bir syn ýazsaň sunuňa töwrenji diýip düşünýärdik. Ýok, beýle däl ekeni. Sunuňa töwrenji bolmagyň öz edil şahiriýal duýup bilmeseň eser hakynda gurrun açyp bolanok. Şu eser ýazylanna, ýa-ni şu eser çekilen wagtyna çekýäniň awtoryň başdan geçiren duýgularyny düşünmeseň sunuňa töwrenjiligiň gyrasyndan hem bark bolmaýar. Ýok, bolanok. Duýga düşünmäge saz diýsen kömek edýär. Sebäbi saz duýjulugy, saza bolan düşünje bolmak üçin adam gaty inçeden duýmaly. Şoň üçin hem sunuňa diýen adam özi umuman döwletiň işini gaty gyzykly bar, ýani häzir internet sahypalaryna da biziň tanamaýan bilmeýän suratkeşlemizin eserlerini bir onda da aýratyn bir eserini dögürdeşlemizin bile ýaşap ýörün biziň suratkeşlemizin eserleri hakynda bir maglumatlar, 1 minutluk maglumatlar ýa dokumental film görnüşinde kiçi dokumental filmler görnüşinde edýän şularyň hemmesi siziň ýörüýte özüňiziň ihlasıňyzyň azabyňyzyň netijesi. Oň üçin siz ýörüýte bir ýerde işläňiz, şo babatynda. Ýa şo dokumental film taýýarlamak üçin aýlyk alaňyz. Özüňiziň ýüregiňiziň isleýän tarapy bolan üçin häzirne Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Tarih Institutynyň aspiranty bolmak bartyna da eýe bolýaňyz da elbetde şu ýyl. Buň özüm geljekdäki öňüňizde goýan belent maksatlaryňyzda, ýagny sungatda, döredijlikde bir muzsuz öz islegi bilen adamyň ihlasy, zähmeti bilen amal edýän işleriniň nähil belentliklere ýetirgenligini ýene bir gezek subut etdim ka diýen. Şonu dogry edýän, ýoksam men özüm höwes edýän ýan kitap meselesinde ýene bir zat aýtjakdym. Ýankyly filmler edýän suratkeşler hakynda ýa bir eseriniň taryhy hakynda kiçirak rol edemde. Şoň fonuny ýagny ýerligine goýmak üçin ulanylýan sazy saýlamaly bolamda hiç bir kösençlik çekemok. Beýik watançylyk urşuna gatnaşan türkmen ýygymy da bir gahrman ýygymy Saşyl Dursun bar. Indi şol hakynda şol işiň özi maňa täsir etdi. Tek okap ýörkam. Indi şol hakynda men bir video rolik edemde. Indi fonna saat goýjak bolýan bolyn elbetde men Nur Halmamet hem Şar Nurim hem Daňa Tarawet hem türkmen kompozitorlaryny kän diňledim. Ýerligine goýýan gelişýärem. Gelişýär noktalyny şo kartina hakynda gurrun ýa-da ýöne açyp bilenok. Şol tomoşasa ýetirmeli bir maňyzy bar. Maňyzy şo maňyzy ýydyr bilenokda. Indi ahyrynda näme alym? Beýik watançylyk urşunyna bir iň ýörgünli saatlaryň biri boldy, Kaçuşa diýip. Şol saat dünýä belli saat da. Onuň alyp ýankyň ýerligine onu goýdum bolyn. Bir hili hem eser gepleýär, hem tomoşa üçin agladyp bilýär. Hem şol wakaň içine tomoşa üçin alyp gidýär. Göni urşa sebäbi Kaçuşany eşdeňden gün beýik watançylyk urşy eskerler gözeňe gelýärdi. Başga zat gözeňe gelenok. Ine diýjek bolýan şo Saşyl Dursunyň men şo hak eser ýydarlap köp maglumatlar agtaramda bir setriň üstünden bardym da bir uly polko Türkmenistanyň neme bar ýa? Ýygynyň zat bar ýa. Pasilka bar ýa. Şonu Saşyl Dursun we Stalingradda eken, Stalingradyň eteginde eken bolyn. Ýeke türkmen bolan soň çagyryp ýygynyň Türkmenistanyň zat geldi diýse, şoň özüm çagyrýarlar, onu şonu ýatlamatyn aýam ýetişmän diýe. Ýygyndan aman adam bilen ýar şeýle bir ılgadym diýe. Bardym mon bir gyrmady horjun düşürip berdiler onu içinden her tarafından bir uly waharman çykdy on iki waharman gujoklap diýe şeýle bir agladym diýe. Hatta diýe şol onlara öýtmendirin enem atam ýygyndan gelen ýaly diýe
Gıydıma dolanırımdan niye dolanmadım yakınlığın niye şoğat bilip kaldım deyip ağladım Toprağın diye. iyisi, bir Türkmenin vakarmanının iyisi, Türkmenin tomsunun iyisi, Türkmenin mehrinin, Türkmenin toprağının iyisi da sever. Kucaklap, oğuşap bir ağladım diye gavun niye. Son şu sözleri bana bir hili yiti tesir etti. Benim alımda şu eser hakkında yazdım. Inni yazıp bolup geliyorken bir aman elifim sol eserini şu iki elini eline tutup bir oturup ulusta olmasını ol medisina ilimlerin doktoru oldu da son. Onun solar yal oturan portodunu çekiptir. Onun neyim için şu portodu çektik ve surat keş alınyan her bir hareketi, her bir garayışı, her bir gözünün nimetini yönü yerden sayla olan surat keş. Neyim için hareket sayladık adip men yine malumatlar dövrümde bir neme çıktı. Saçlı Dursun'a hemişe diye bir stolun başında sular yal gamıyın otururdu deyip bir nimesi onun zoralar soranına diye ay gulağıma diye o adestiliye diyereken niye. Onun neymen o adiyse diye ursta diye yaral eskerlen ingillep yatan o ad gulağıma gelip dur menem son dinleyen niyereken. Indi şu kartinani Lukman hükmünne soları. Kahraman arkadağımızdan kutşon için dinge bir Türkmen toprağının şeyle nuskalarlık zenanı değil ise bütün insaniyetin nuskalarlık zenanı derecesine yeten şahsiyetlerimize hormatu için kahraman arkadağımız şeyle insanların adını şu arkadağ şehirneki təze açılan bir oku caylarına, kitaphanelere, muzeylere, köçelere dakılmağının bir taraftarı olu da hakikaten mene gepleşigimiz hem 9. May Geniş bayramına golay siz mailleştirdik de şu zatlar için sebebi men başka da bir eseri yatlasım meliye onu özüňen bilensiň döwlet şuwatdan ejem yatlamasy diýen eser Sarat Babaýewiňki şul eser hakkında da men hemişe näçe gezek görenem bolsam şol eser hakkında kiçijek rolüňizi ýa-da şol eseriň özüni näçe gezek görenem bolsam şonça gezegem gözüňden ýaş bir ýygytyar gaýtýar. Eser ýatlan wagtyňa. Sebebi bir ejeli tema umuman zenan bilen baglanşykly tema siziň özüňiz ödem gaty ýakyn sebebi bir kakaly ösmek bagty meser etmedik çağalaryň bir bolanyňyz üçin ejäniň bir ihlasy bilen kemala gelen ýigit bolanyňyz üçin bir ejeleri, zenanlara goýulan gadyr gymmatyň ýa-da şolar hakyndaky eserleriň bir açylşy siziň dörejiliňizde başgaça. Ýani ýalňyşýanmy? Edil baş ýalňyşýan dälsiňiz we özüm üçin gydykly şol tema sebebi dünýäli Türkmenistan'ın halk suratkeşi, Sarat Babaýewiň ustahanasyny bir doğrusunu aýtsak, gapy hemişe açyk. Bir halipamyň hemişe gapy açyk. Haçan barda güler ýüz berýär. Halipamyň ustahanasyna bardym bolan, hemme eser gowy ýerine düşüpdir. Hemmesi menim her baramda her gezegem täze görenýäli ýeken syndaýan her işi. Onuň ýanky eser doğrusunu aýtsaň bir eşekilje oğlançyk bolmaly, ýa-da arabada bir jeset ýatyr, oň ýa-da da aýallaň topar gelýän bolmaly kompozisiýada. Menim türkmençilikde näme merhumy erkek adam depin edýär. Onuň menim taratma bolmaýtym bu ýa-da gelýänler aýal adamlar diýsem, şonu eseriň taryhyny gurrun berdi. Menim şol aňymda galan datlar öýe geldim, şu uçmaka bir ýiti täsir etdim oğlumyň gurrunlary. Geldim de şu hakkında oturup yazdım, son ayırdım, yeni bir yerini yazdım, son taraşladım, yeni bolmayan ýalym oğluma jaň etdim, yeni şutaýlaryna nähil bolupdym oğluma ka. Şonu bişireýin diýip, doğrusu şonu bişirip boldum, taýýar etdim, ýadyňa düşen orada dünýäli, siz o wagt Esker Radio'nun redaktörüni işleýän, men siziň işleýäňizden hem habarym ýokdy. Şunu Esker Radio'na diýdim, Beýik Watançylyk urşunyň günleri ýetip gelýän bir çıkar aymadlarım kaşolun talabyna laýygam gelýän uruş döwrüniň wakasy diýip geldim bolan dünýäli öňümden çykdyňyz. Şonda size haýyş etdim bolan sizem hani eger iş ýerine düşen orada diýip bir görür, bir ýoldaşlar görür. Diýjek bolýanym şol iş ýank makala ýerine düşdi. Size de sag bolsun bir taraşlap berdiňiz, seredip berdiňiz we ejel tema ýank aýtşyňyz ýaly uluda sebebi gerçeklikli ben. Men bir daha aýdym öyle nähili baýdaýyn. Meni şu derejeye gelmegimde, şu bilimli, sowatly bir näme gelmegimde ejemiň ardugy meni şu derejeye ýetirdi diýsem ýalňyşdyr. Anamy ahlasy, onuň otursa ilhalar oğullardan bolaýdyň da diýip dileýärdi. Madama onuň ýa-da
bir zady bar biziň türkmençilik medeniýetiniň özi uly zatda sebäbi ejem daňatmaka turmak denimesin wady ýörelýär. Hemem bizi şol gün üstüne doğup yatma lalilen terbiyeni berdi. İýerlen turup hem iş edýär hem işleýärdi, hem öňe işini edip berkä bir zatlar gurulaýardy. Onuň eje näme gurulun, kim bilen gurulýaşýaň, näme gurulun edýäň diýip soraýardym men. Dileget ýany eken asyl. Enelerin ennigide. Onuň 5 sagatyny öýde galdyran soň ýerlen turup şo dileýärdi, oğlum gyýdym awraýly bolsun, ilhalar bolsun, döwletli bolsun. Onuň o enne bilen ejem bilen bizi ne uğraştırdım. Her häzir çenne daň bilen turýar, iýe edip ber, öýde çenne neme edip. Şol dilegi barny edip ber, onuň men hemem dowunna, muň şo derejä barmagyna ejemiň dilegi ýetirdi diýsem ýalňyş der. Evet, şu arada Türkmenistanyň halk artisti Dileka Kakaýewaň bir paýlaşan pikirleriniň birini şeýle bir tetrege batgeldim. Mukaddes Kadir Gyýjatynda paýlaşan. Men hemişe ýekece dilegim bar diýdi. Men ýekece zady dileg edýänmi? Gazaklym size diýipdirdi. Soňam jogabyny ýazypdyr. Men hemişe ejemiň dilegleriniň hasyl bolmagyny dileýänmi? Sebäbi ejemiň dileglerini hemme zat bar diýär. Ýogsa özü üç çagan enesi ýa-da özüm ene hökmünde dilegler bardyr. Ýöne hakykatdanam ejeleriň dilegi bütün dünýäni öz içine alýar. Şahir diýär, birdir dünýäň eneleriniň dilegi diýär. Şoň üçin enäniň dileginiň hasyly, enäniň dileginiň gudraty, güýji, ony hemişe görüp bilýärse durmuşda men öz durmuşumda da umuman ejemiň eden anam üçin, ejemiň bildiren anamy, ejemiň umydy üçin häzir şu güneçenni ýaşaýyşymyň bir garasyny ejem üçin ýaşamak, ejemiň anam üçin, umydy üçin ýaşamak diýen bir ýörelge bar. Şolam adamyň ýolunyň çyragyny öwürlük gidýän eken. Soň islendik işin garasyndan bar hökman bir garasynda sen ejeň bar. Hökman bar. Sen sunwa döwren, medeniýet öwrenine, mehniyal medeniýet öwreniş uğrundan gidýänem bolsaň hökman bir garasynda ene bar, eje bar. Sebäbi dünýäň barlygyň saklanmagy eneleň dilegi bilen pikir edýänler. Ýani Sarat Babaýewiň işine dolansak hakykatdanam uruş wagty depin etmäge erkek galmadyk, öýde özüniň ejesiniň gurrun bermegi esasyna ýasan özüm adaty işleriniň biri näçe wagtdan soň şo ýatlamany, näçe wagtdan soň bir kedem synanystym diýär, şonu halypa aýtdy. Bir kedek synanystym hiç bolanok diýär, şol diýetim gelýän zady berilemek ahyryna boldy diýär. Onuň şol eser diýjek bolan Sarat Babaýewiň ulu monumental eserleriniň agramyndan edilmeň özüme has agyr görýän, on persel hiç dinlenem. Ýogsam dogrusu häzir döwletimizde ähli monumental işler bir agramly bölegine Ali Sarat Babaýewiň ýerine ýetiren işleri ýöne şol monumental mazmun taýdan has mazmun şuňur ýerine ýetirilen iş hemem ýanky diýjek bolýan şol hakyndan makalam çykdy, soň men şo hakynda bir kiçilek rol etdim görünen soň. Şonu gördüm. Onam Moskwanyň Surik Fadynaky institutynyň sunwa töwrenjisi görýär. Ali Sarat Babaýewiň nemesinde görýärdi. Rus dilini edip bolmaň kaby bäriň. Rus taliplara da görkezýär, başga taliplara da görkezýär. Onuň halipamyz maňa jaň etdi da aýtdy şolar ýalak rus dilini etdiň diýdi. Sen görjüňem köp bolar, işiňem neme bolar. Menem oturup ýaltan maňa rus diline geçirip ýankyny täzeden işledim. Şeýdibim men rehmedimi dogrusyny aýtsam Moskwanyň, Russiýa Federasiýasynyň Moskwanyň Surik Fadynaky institutynyň taliplarym gördü, hem gowy bahalar berdi. Men şoňa diýsem begendim, oň sebäpkärim Saratdyň serhedi ýok da. Şol iş ýaman uly täsir edipdir. Bir önem şeýle waka boldy, ýani Taşly Dursunow meselesinde bir orta mektebe bardym. Öz okan mektebime gyýdym alaýyn diýip sapakdan oşatdyr. Edil dogrusyny aýtsak ýeňiş günüň öň ýany ekeni bir uly ekranyna ýani Taşly Dursunow hakynda edenmi çagalara görkezdiren ekenler. Menem garaşylmadykda durdum, gördüm. Begendim. Indiki neslin şöhratly şahsiýetlerini tanaýanlygyna begendim. Elbetde. Men işim görkezlerine däl. Düşündüm, sebäbi biziň döwletimizde häzir biziň
umuman Türkmenin tarihyna ýyz goýan şahsiýetlerimizi beýge galdyrmak, şolary bir gahrymanlar hökmünde nesillerimize tanatmak işi gaty ýokary derejede alınıp barylýar. Bu işte gahryman arkadaşlarym, hormatly arkadaşlar, serdarymyz hem özüniň hemişe tagallalaryny gaýgyrmaýar-da. Görýän bolsaňyz Aman Gulmamedowyň adda kylmagy arkadaş teatry gaty beğenir. Sebäbi biziň özümiziň medeniýet sunugy dogrunan okanmysyň Türkmen teatr diýilene birinji Aman Gulmamedow öwrenilýär. Birinji Aman Gulmamedow öwrenilýär. Şunu gahryman arkadaşymyzyň bir üns çekmegi, aýratyn üns çekmegi ýa Türkmen Milli Konserwatoriýasyna Maya Kuliyewanyň adynda kylmagy. Biz hemmämiz Maya Kuliyewany görüp ulallyk. Hemmämiz bir diýrik şaýat bolduk, o hakynda makalalar hem ýazdyk, söhbet döşem bolduk. Ýöne şol adamlaryň hakyky şahsiýet hökmüne, taryha siňişine we Türkmen taryhyna ýyz goýup bilişine şaýat bolmak, taryh gözüň öňünde döremegi gaty uly täsir edýär. Nesilleriň terbiýesine de, adamlaryň terbiýesine bir söz ýatlatmaly. Danylaryň birinden sorapdyrlar, biz öz nesillerimiz hakyky watanperwer, hakyky watansöýji, ilhalar nesiller edip ýetişdirmek üçin näme etmelise, siz ilki olaryň enatalaryny şeýle terbiýeleň diýipdir. Biz döwletimizi, döwlet siýasatymyz bizi şeýle terbiýeleýär. Bize ýem enatalar, bize ýem üçläp, beşläp çağalaryň eje kakasy, bizi şo watançylyk duýgusy bilen, şol beýik duýgu bilen terbiýelense, elbetde biziň nesillerimiz şo duýgu bilen terbiýelenýärler. Şeý diýen Türkmeniň şu ýoly, gadymy ýoly ýene-de Türkmen halkynyň içinden çykjak taryh, şahsiýetler bilen dowam etmeliler. Şu ýa dogry elek geçende watan parady bolmasaň, watanyň söýmeseň, onu ojoňam söýüp bolanok. Hakyky sebäbi watany bolan söýgüseň ojoňdan başlanýar. Onun ortasyna aýtsaň, watançylyk diýilen söýgüň nerden başlaýarna men tek birinji synpa gitmänkem men ejemiň edýän hereketlerinden ýiti duýdum sebäbi dogrusu däş sagan öz galdyran soň owada bir ojom salyp beräý, tamdyrym salyp beräý diýse-de ejem gitýär-de. Onuň ýanyna da men tek birinji synpa barmanym ýadymda hemme kesipler gözümde men ýanyna alyp gidýär-de. Onuň bir günem bir şemally bir neme boldy, tupan günü diýip Salmana gidenden soň başlady olar ýadyma düşýär. Onuň kiçirek bolan soň tamdyryň salmyşyny birinji gedek görýän, ejem alyp giden soň. Ýöne bir palçygy eýlemän öwretýär, öýde saman garyp näçe gedek eýlenişini men ejem bilen bile edip berem soň, onuň bir gün şolar ýaly tamdyr Salmana gitdik, onu owa kerpiçden saldy ejem. Onuň içinde durup tegelekligini alýar, onuň kerpiçler ilki ýerini oýýar, soň arasyna palçyk goýup öýre urýar, egri bile ýetdi, bolyn men agla uradym da, eje içinden nädip çykjak diýip. Da düşünemokda men tamdyryň salmyşyna. Ejemem köşeşdirjek bolýar da, goý häzir çykar, goý diýnaýyn endi men işim diýip. Onuň atyl diýinde de bir çıkaymaly ýeriniň bir 3-4 kerpicini aýryp çykdy da ýene öňkü ýaly saýharlap goýup, onuň soğuk işine de uğrattı. Onun soğuk işine de eğlenen palçık gerekti. Onun ahirlak gelen palçık yetmedi. Onun ecemen eylemene kömek edeyim diyen onun gücüm yeten nokta. Onun eylemene gücüm yetmedi. Götürdü oğlum. Yok orada dur, dik dur da yer edin. Götürdü yine yok orada yer edin. Ne bileyen naşadatları. Onun şeydi palçığını eylep verip kömek edip bir şeydi halal rehmeti bilen ojoğunu sakladım, bir de görüldü doğruly. Doğrudan aýdaýyn. Mukaddes zatlarda ojok tamdyr. Soň her tamdyr salamda dilek etdim diýär. Onuň soň dileklerim kemally çağalaryny ýetişdirmäne urunema boldy da. Tamdyr mukaddes ýerde, tamdyryň başyna edilen dilek hasyl bolýar, kabul bolýar diýip ananylýar da, arma hakykatdan hem iki sany mukaddesligiň ýagny tamdyryň hem enäniň bilelikdäki dilekler hem şol şekillerin göz öňünde galmagy adamyny hiç açan bir dogry ýoldan sowmajak duýgular hökmünde kalgyna galýar. Müdümlik. Sebäbi gözüňde galan zähmet, onu da halal zähmet, häzirki ünlülýän iň esasy bir ýaşlamada nusku üçin ünlülýän esasy wagzam şolla. Halal zähmet. Halal zähmetiň bir hödüýüni görmegiň aýratynygy, halal zähmetiň bilen gazanylan zady agşam maşgalan bolup bir saçan başyna üýüp iýmek, şoňa bir guwanmak, bir süýji töhwetler etmek, şol çaýyň naharyň başyna. Türkmeniň bir ullukan arzuwy ýok.
şol o öýmavadan bolsun, öýmavadan bolsun diýipdiler. Bütün ilim günüm bilen içinde bizimkiler hem diýipdiler. Hiç açan türkmen dilegini ilki özünden başlanok, il gününden başlaýar. Şoň üçin hem biziň halkymyzyň bir üýt göşük desturlar var. Şol üýt göşük desturlary Sungat hökmünde bir halka ýaýmakda, Sungat hökmünde öwrenmekde mundan elämisin arzu edýär döwlet. Hemişe bir näme diýeýin, sizin galamgärem bolluňuz, bir Sungaty diňe öwrenmek däl, Sungat hakyndaky makalalaryňyz bilen soňlugy ile Esker gazetine aýratyn bir ýörüte serini çykyşlar etdiňiz aýyrgyderlikde. O şahsiýetler hakynda bulam hemişe okujular tarapyndan gyzgyn garşylanam. Şu işiňizem häzirem dowam edip bir daha sorajaktym. Aspiranturada häzirki temaňyz näme? Kandidatlyk işiniň temasy. Temasy Türkmenistanyň çeperçilik bilim ulgamynyň taryhy. Olam doğrusyny aýtsak, şol tema men üçin gyzykly bolurdy sebäbi Türkmenistana çeperçilik bilim nireden haçan gelip başlady. Şol günden te şuň içenni ilki bilen halipalyk şägirdlik mektebi bar. Türkmeniň bir Sungatda bu mektep. Şo mektebiň umuman ýaşaýyşdaky mektep bol. Öýdügiderligini öwrenmek, kim-kimiň şägirdi, kim-kimiň halipasy. Şonu men häzir saýgallap, ine biz etmesek, biziň Sungaty öwrençilerimiz etmese, inniki nesiller onu nireden bilmeli. Biz sebäbi halipalary Türkmenistan Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna okap berkam, bir halipalar bilen janly ýanlaryna baryp Türkmenistan halk suratkeşleri Haly Anna Çarif, ona Mete Orazberdiýew, maňa esasy şol işinde köp maglumatlar beren ýa-da Türkmen Döwlet Ýörüte Çeperçilik Mektebinde bir belli suratkeşimiz bardy. Rahim Işanoğlu hem halipa 50 ýyldan owrak rahmet çeken. Şolar diýir wagty men öz dillerinden köp zat ýazyp aldym. Birgiden maglumat topladym da şo maglumat esasynda da şol işi almak höwesinde öýdi sebäbi Türkmenistan halk suratkeşi Çara Amangeliýew, Amangeliýewiň ýanlaryna baramda taliplik döwrüň suratlaryna çen tapmak başartdy maňa. Ol sebäbi 1948-nji ýylda yer öğrenmesi bolup Aşgabat şäherine bir wagtlyk türkmen suratkeşleriniň çeperçilik mektebiň Baku şäherine okuwyn dowam eden ýaş wagty düşen suratlaryny tapyp şolar ýaly gyzykly maglumatlar intek şol işinde ulanmak diýjek bolýanym. Köp maglumatlaryň üstünden bardym. Hemem şol işi jemläp şolar ýaly görnüşe getirdim da. Gatty gowy geljekde siziň diňe bir Sungat öwrenşi urnak däle eýse ilim dünýäsinde kandidatlyk işiňizde biziň nesillerimiz köp bagatda peýdalanır, gollanma hökmünde diýip tüýsürekden onan ýa-da siz kandidatlyk işi bilen çäklenmersiňiz diýip umyt edýäs geljekde bir ilimlaryň doktory, Sungat öwrenşi ilimlaryň doktory diýen derejeňizde dem siz bilen duşmak, görüşmek nesip etsin. Sebäbi belent maksatlar hemişe näme diýerler, general bolmagyny arzu etmeýän esker däl ýa-da hakykatdan islenlik bir ilim dünýäsi bolsun şonu iň belent derejelere, iň beýik sepketlere ýetmegi arzu etmeýän bir talibam, talip däl diýip aýtsa bolar. Şoň üçin hem döwlet size mundan meýlägem mehriban käbäňiň önümini ödemekde özüňiň hem aýarlawanjyklaryňyzy buýsandyryp çağıjyklaryňyza dag bolup bir alp barýan işleňizde üstünlük kazanyp jan saglykda ýaşamagy arzu edýär sebäbi bir sözümden başında da aýdyşym ýaly şahsiýetleriň döreden Sungatyny hatda kätesine özünden hem ýiti baha berip, özünden hem ýiti düşünüp, şo duýgulary hiç kime aýtmadyk diňe şol eser bilen öz arasynda galan duýgulary açyp halka ýetirmek Sungat öwrenjiniň esasy wezipesi. Şo wezipeňem höttesinden aňrýan bile gelýäniňiz biz siziň işleňizi görýäs ki akajan biziň hem operatorymyz hem montajçymyz bize kömek eder nesip bolsa siziň işleňiz hem tomaşaçylarymyzda şu gepleşiň üstü bilen dolugyna bolmasa da böleklerini ýetiräs hem geljekde de biz siz bilen şu siziň işleňiz bilen tomaşaçylarymyzy ýygyjam bir tanıştyrmak işine ýola goýmak maksat edilýär. Size üstünlük Mundan eýlägem hemişe alp barýan işleňiz rowaşlyklara öslensin. Şu gepleşikden soň size meňzeş ýa-da size meňzemek isleýän ýaşlaryň bir näçesini bir şeýle oýlar, pikirler dörer diýip pikir edýän. Size meňzemek babatyna sebäbi eýem çeperçilik mektebinde okap ýörenler bardyr. Sungat bilen şekillenir, Sungat bilen saýlamakda kynçylyk çekýänler bardyr. Şu babatyna nämeler diýerdiňiz türkmen ýaşlaryna?
Doğru, maydayn şu an öz mektebimizde de Façılık mektepde de hem çeperçilik mektepde de okuyanlar ba. Onun kıyınçılık çekkeler de onun yaydan yalar onu elde ya edine tatamaydı bir yerinden çıkaraydam benim yok çıkarma diyen. Şona mı okudun? Nedir şonu taşlatan bunu okabilmedi diyen. İkisini bilal ikisini. Men edil başarda dine tabilen sunu surat del başarda kaptanın şahirçiliklerine meşgulansınlar. Adam da yüde neremadır diye de şol näçe hüner bolsa ondan alan ilhamını onna duygusu bilen gorkat bilen yerken bir-birinden doldurup geçip gitdi ya da. Nemale diye da enerjiya diye güýjaliya ondan oňa güýj almadan edip bolanok. Meselem men bir dady var häzir kinosyny godunyň meri bar. Ýa aýtmandyr dogrusu bir käbir filmler görýän bolyn şondan gelýän güýç alyp turup bir eser oturup ýazmaga mejbur edýär başga iş eden o. İngöne koyuna bir. Men özüme tanış duygular olur. İngöne bir aydım dinlesen. Bolly men bir wakan sözüňizi ölen ömrüňizi bölünmesin. Bir wakan aýdasym geldi şu wagt Atatajan soň gaýdyp geldim seniň ylgan ýoluňa aly gözli ak maralym nirde senden aýdym bardy. Häzirki wagtda Leyla Ökdür we Türkmenistanyň atlanan artist şeýle gowy ýerine getirýärdi. Bir nuskowy aýdymlamada öwürlen lirik aýdymlaryň biri. Gaýdyp geldim seniň ylgan ýoluňa aly gözli. Bagşam olacak kenine. Yok men bagş bolmadym bowalandyr. Umuman şo jaşda etdirni men näme üçin hiňlenim gelişme edenlerim tomaşaçylar men bagşladym. Hazam bagşlar. Umuman näme üçin şol aýdymyň şo setiri bilen men 4 ýyllap içimde goşky götürdüm. Bar ýok 4 bentlik goşky boldy häzirki wagtda Baharan aýban ýerine getirgen şu mahalliyen aydımy. Şoň içinde ýekece bendinne bar. Janym gurban dagy düzüňe akbalym bolmasyn, üzüňe bir gut bolup asman üzere galgasym geldi şu mahal. Ne soğuk yürekli täli bir baýt berer, bir da däner gatnaýan köçäňe näler algasym geldi şu mahal. Ine şu setir üçin şol aýdymdan alan ilhamy men 4 ýyllap içimde götürdüm. Olam şu hut ejem janyň ýören ýollaryna, ejemiň maňa garaşan ýerlerine, hut şu pursata dolanasy gelmek duýguny döretdi. Aslında aýdym söýü hakynda. Ýöne sende näme hakynda çykjak belli däl ilhamyň. Ana şoň üçin aýdasym geldi da bir ilhamyň beýleke bir güýç bolýan. Gurban Sehedowyň goşgusy bar. Dünýäniň görküne aýdyp berdim. Şol goşkyň taryhyny okudum. Bolly eneler hakyndaky tema amykly başladym diýsem hem ýalňyş däl. Täbäbi ol ýokary okujaýyny okap ýörkä ýydyny ejesi ýolýada, oňa da habar berilen ok. Mundan begenip näme baranna da özüniň gyýýylary algap çykyp aglaýa da ejesiniň 7-sine gelýär. 40-na gelýär. Ana şonu habaram ýok eken hiç zatdan. Şolary ýalak bir giycelep yatman diye ejetinin otoğunu diye şu şıgır dünýäni diye de onun diyecek bolýam şol bolan waka bir kiçirek makala da dünýäli okudum men onu ýer okudum ýöne bir şıgırın tarihinden şol waka täsir etdi de ýankyýaly ejemiň ýatlamasam saçly Dursunow bilen balan wakalaram bir eserin tarihinde ýazylan eserler diýip aňyrtynda ýatanda ýanky şahir Gurban Sehedowyň şygyrynyň döremegindäki tarih wakaty bilen baglanşyklana şol. Köp sağ ol. Ejeňiň ömrü uzak bolsun. Allah'tan hemişe sizi käbäňiziň dileklerine näsip etmesin. Madama käbäňiziň dileklerini taýýalap uzak ýyllar ýaşamak niýeseresin sebäbi adam ejet kakasy baka hemişe özüni çağa duýýar. Diňe şondan soň ulolýar. Adam şolar dünýeden gaýdan soň özüniň ulalaryny bilýär. Döwlet gepleşigimde geleniňiz üçin size köp sag bolsun aýtýar. Hemen biziň gepleşigimiň adyndan kiçiräjik size sowgatlar kabul etmeňiz haýyş edýär. Makul hyzmat terjime merkezi. Indi näsip bolsa siziň sungatda dörejilikde eden zatlaryňyz makul hyzmat bilen arkaýyn dünya dillerine tercüme edip özüňiziň dinleýijileriniň auditoriýasyny giňeltip bilesiňiz. Näsip bolsa sag bolun. Minnettar. Isimler arzu edýän. Bone. İlk öline gepleşige hormat edip çağıran ve size köp sağ bolsun aýdýan siziň döredüjilik toporuňyza minnettar. Hem geljekki türkmen ýaşlaryna bir arzugum näme höwesiň bolsa, şo höwesiňe de ýapyşmaly. Ýogsa menden suratkeş çykarjak däliler. Suratkeşlikdim soňlugy bilen syn öwrenji boldum. Şolar ýalak
bir ena tanam dinlemeli, ýöne öz höwesine de seretmeli, hökman ýöne ena taň dinlemeli. Ena ta ýalňyş awtarlaşyk tapmaly, ena ta ýalňyş ýoly urup duranok. Şoň üçin gelejekde çağalara ynamly, hem ena taň dinleýän çağalar bolmagyny, hem bir özüniň näme höwesi barda şol höwesinden ýöremegiň arzuw edýän. Köp sag bolun. Saglyk da bolşalyň. Sag bolun.